Değerli Türkmenistan vatandaşlarının aylardır beklediği o kötü haber bugün yürürlüğe girdi. Işlemek üçin rugsatnamasy bolan Türkmenistan watandaşlary Türkiýeden deport edildiler. Değerli Türkmenistan vatandaşlarının aylardır beklediği o kötü haber bugün yürürlüğe girdi. Artık Türkmenistan vatandaşları Türkiye'ye vizesiz giriş yapamayacaklar. İster Türkmenistan'da ister farklı bir ülkede olun artık vize almadan Türkiye'ye gelemezsiniz. Kısacası bugünden itibaren yani 14.09.2022 yılından itibaren vizesiz gelirseniz Türkiye'ye giriş yapamayacaksınız. Bugün resmi gazetede yürürlüğe giren kararın özeti şu şekilde. Işlemek üçin rugsatnamasy bolan Türkmenistan watandaşlary Türkiýeden deport edildiler. On ikinji sentýabrdan Stambuldan Türkmenistana giden türkmen watandaşlarynyň ählisiniň deport edilendigi habar berilýär. Hatda işlemek üçin rugsatnamasy bolan adamlar hem şol uçar saparynda deport edilipdir. Aýdylmagyna görä, işlemek üçin rugsatnamasy bolup, wagtlaýynça Türkmenistana çagalarynyň durmuş toýuna gidip barýan we ýene-de şoňa meňzeş sebäpler bilen ýurda baryp, gysga wagtdan soň Türkiýä dolanmak niýeti bilen Türkmenistana giden ýolagçylaryň ählisiniň deport edilendigini zyýan çekenler habar berdi. Rugsatnamasy bolmagyna garamazdan deport edilen adamlar gykylyk çykardylar we sebäbini bilmek islediler. Pasport kontrolyndaky wezipeli şahs Siziň hemmäňizi deport etmegimizi siziň hökümetiňiz isledi diýip düşündiriş beripdir. Türkiýede gezmek üçin rugsatnamasy bolan adamlaryň deport bolandyklary maglumatyny almagynyň netijesinde, ýurda gitmek isleglerinden ýüz öwürendiklerini aýdyp, Stambul howa menzilinden daşary çykmakçy boldular. Emma wakanyň bolan ýerine baran polisiýa adamlary zor bilen uçara mündürendigini habar berildi. Münmek islemeýänleri taýak zory bilen mündürjekdiklerini, polisiýa agzy bilen şol ýerdäki çäresiz zenanlara haýbat atylandygy habar berildi. Deport edilenleriň arasynda gaçgak ýagdaýda tutulanlar hem bardy. Görnüşe görä, Türkiýeden Türkmenistana deport işleri uly möçberden başlan bolup biler. Türkmenistan'ın umumi ulusal pasaportu hamili vatandaşların Türkiye'ye yapacakları azami 30 gün ikamet süreli turistik amaçlı seyahatlerinde tarihli, sayılı Bakanlar Kurulu kararıyla sağlanan vize muafiyetinin kaldırılmasına 6458 sayılı Yabancılar Uluslararası Koruma Kanunu'nun 18. maddesi gereğince karar verilmiştir. Evet, Zagran pasaport sahibi olan Türkmenistanlı kardeşlerimiz yani yeşil pasaportu olan, Zagran pasaportu olan Türkmenistanlı kardeşlerimiz vize almadan Türkiye'ye giriş yapamayacaklar. Vizesiz giriş yapamayacaksınız. Kararın linkini açıklamalar bölümünde bıraktım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Sevgili Türkmenistan vatandaşları bu videoyu paylaşın ki herkesin haberi olsun. Çünkü uçak bileti alıp gelenler geri gönderilmesin. Malumunuz bilet paraları oldukça yüksektir. Belki bir Türkmenistanlı kardeşimize faydamız olur. Umarım bu videoda sizlerle paylaşmış olduğum bilgiler açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür.